Assalamu alaikum hormatly gitaristlar. Häzir siz bilen Pehliwan Halmuradow'un Owan Rowayat diýen aýdymyň akordony kakuny öwreniriz. Kakundan başlaly. Kaku şeýle bitýän şu skemada. Aşak, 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 ýokaryk, taklaýar, ýokaryk. Ýani näli? Aşak, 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 ýokaryk, taklaýar, ýokaryk. Başa barmak bilen bir gede kadet aşak, ikincini bitikleýär. Aşak, soň ýene başa barmak bilen aşak, ýokaryk, taklaýar, ýokaryk. Saklaňyzda beýle saklaň, beýle saklaň, beýle saklaň. Özüňizde haýsysy rahat bolsa şonu edeň. Ýani bir ýerde çaýaljakdan çalyp görkezdiň. Kaku öwrenen bolsaňyz, indi akordlaryny geçelim. Akordlarymyň köpüre akordlar tutulýar. Ýani ulanýan akordlary zat edilen öwreniliň. Ayam akordy. Tutulşy ikinji perde 4-de 3-nji tar, birinji perdede bolsa ikinji tar tutulýar. Ayam akord, soň akord. İkinji perdede 5 we 4-nji tar, birinji perdede 3-nji tar. Soň D akord. Üçüncü perdede ikinci tar, ikinci perdede üçüncü tar, burada da birinci tar. Soň G akord. İkinci perdede beşinci tar, üçüncüde 6 ve birinci tar. G akord. Soň C akord. Birinci perdede ikinci tar, ikincide dördüncü tar, üçüncüde beşinci tar. Soň F akord. Birinji perde bare, üçüncü perde 5 we 4-nji tar, soň ikinji perdede bolsa 3-nji tar. Bolly şol akordlar ulanýar. Ýagny IM, E, DM, G, C, soň F. Indi häzir öwrenimizde iki bölüp öwreniriz. Ýagny owan şu aýdymyň iki top, bir top bogyny iki bölüpde ilki ýarty setrini aýtdy. Soň ýene aňarky setrini. Ýani başlalyň. Ýanky kakudan biz bir gezek çalsak bir kruklugyny aňlatdy. Indi ayam akordda biz 3 kruk çalmaly. Soň akordda 4 kruk. Soň ýene ayam akord 1 kruk. Indi şu birinji bölümini şuňa çenip gitdi. Ýani şöýsini aýdyp hiňlenip görelim. Owan toprağına uğranayım, kıydım gödü oğunacak gödü yaştan dolu. Şo yerine çennettikde men nämişin iki bölüm ýankyny ýene bir gezek gaýtalamal biz ýanky bölümini. Ýagny ayam 3 kruk, E 4 kruk, ayam ýene bir kruk. Şu birinji bölüm bolýar, ýene bir ýerde gaýtyp görelim. Owan toprağına uğranayım, kıydım gödü oğunacak gödü yaştan dolu. Soň ýene bir ýerde gaýtalýar aýdymda. Owan toprağına uğranayım, kıydım gödü oğunacak gödü yaştan dolu. Indi ikinji bölümini geçeceğiz. İkinci bölümünü
D akord 2 grup. G akord 1 grup. C akord 1 grup. F akord 1 grup. E akord 2 grup. Ayam akorddan 1 grup. İkinci bölüm şeyle bitti. Yani yeni buraya kaytalayayım. D akord 2 grup. Son G akord 1 grup. C akord 1 grup. F akord 1 grup. E akord 2 grup. Ayam akord 1 grup. Şimdi yankı izni daha aytıp göreli. İkinci bölümünü. Hoşlaşıp sizini aydınlayını uzo ayrılığı yadına sallayı. Şimdi ikinci top, ikinci bölümüm 2'ye de kaytalan ya da ondan şey 2'ye de kaytalan aytıp göreli. Hoşlaşıp sizini aydınlayını uzo ayrılığı yadına sallayı. Hoşlaşıp sizini aydınlayı uzo ayrılığı yadına sallayı. Şimdi baştan ayak birinci bölüm ile ikinci bölümün arasını kesmeyen aytıp göreli. Ovan toprağına uğranayı kıyırım budi oğunacak göz yaştan dolu. Ovan toprağına uğranayı kıyırım budi oğunacak göz yaştan dolu. Hoşlaşıp sizini aydınlayı uzo ayrılığı yadına sallayı. Hoşlaşıp sizini aydınlayı uzo ayrılığı yadına sallayı. Şular ýaly inni birinji bölüm bilen ikinji bölüm baştan ayak men özümen aytyp görkezdim. Uy aýtdyk aýny. Sesime gowdaňa ünsürmen ona boynum alýan. Men aýdym, men şulaýdym, edil aýdy bilmedim. Sesim ýetenok. Ýöne sizin sesiniz bagasa, howusyňyz bagasa, ana öwreniň sagmanjy. Öňküler ýaly videony halan soňy kömek eden olsa hökman like goýmagy unutmaň. Ýaltanmaň. Öňkü like goýanlara minnetdar, sag bolun. Haçan siz maňa like goýuňyzda men begenýän ýene şunday videolar döretmäge howsym artýar. Şoň üçin like-yňyzy gyskanmaň. Indiki video üçin sag bolun, sagmanjy öwrenin.